futbol hüwetiniz bar bolsa, onu diňe telefonla oynamaly däl. Siz üçin ýaşyl meýdança garaşy. Türkmen sportunu dünya tanıtmakta. Taýty tagalla edýän gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimizin arkadagyly gahrman serdarymyň aladalaryna jogap edip işe başlan Gürgenç Sport Kluby öz goýnuny 6-15 ýaş aralykdaky çağlar we yetkinjekler çağırdy. Öz oğullarymyzyň saglygyna we geljegine bipark bolmaýan ata-eneler Gönürgen şäheriniň birinji sport tesisatynda ýerleşýän Gürgenç Sport Klubyna ýytyp. Gürgenç Sport Kluby futboly höweden oğlançyklary öz goýunyna çağırýar. Ýa-ni belleşimi diýeli 6-15 ýaş aralykdaky çağlar we yetkinjekler. Gürgenç Sport Klubynyň ýaşyl meýdançasynda türgülleşip bilerler. Heptede 4 gün mäki barlar. Fişenbe, penşenbe, şenbe hemem yekşenbe günleri çağalar. Ene şu görýär stadionumuzda türgülleşýärler. Ýa-ni belleşimi diýäli hemme şertler hemme mümkinçilikler göredilen. Rahman ata-eneler Gürgenç Sport Klubyna türgülleşip oğlançyklar üçin hemme mümkinçilikler göredilen öz ugrundan ýokary bilimli trenerler çağalara futbolda sabak berýärler. Ýakban adamlar, Gürgenç Sport Kluby hakdaky ähli soraklaryňyza jogap 62 58 87 47 telefon belgilerinde. Gürgenç Sport Klubynyň şigary sagdyn durmuş ýörelgeleriniň kemale getirilmegi we sportyň dawarlandyrylmagy milli taglima tögüldi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow